Yaponiya iş saparynyň çäklerine soňra hormat prezidentimiz Yaponiýanyň imperatory Naruhito bilen duşdy. Onun aly jenaby imperator hormat prezidentimizi mehrin bereklep, döwlet başlarymyzyň Yaponiýa amala aşyrýan şu gedekki ikinji saparynyň döwletara hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde pogturandyrmakda we giňiltmekde nobatdaky mühim ädim boljakdygyny anan bildirdi. Hemde pursatdan peýdaranyp türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza mehirli salamny beýan etdi. Hormat prezidentimiz hoşniyetli sözleri we bildirilen mehmançylyk üçin minnetdarlyk bildirip, onun aly jenaby bilen şu ýylyň dowamyna ikinji gedek duşýanyna üren şatlygyny aýtdy. Döwlet başlarymyzy pursatdan peýdaranyp, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Duşun başyna bellenşýäli Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara paragatçylyk we anaşmak ildilip eglan edilen 2025-nji ýyl Türkmenistanyň hemýeşilik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna besenýär. Ýakynda Aşgabatda halkara paragatçylyk we anaşmak ili ýurdumyzyň bitaraplygynyň şanly senesi halkara bitaraplyk günü münasip etdi. Halkara forum geçirildi. Bu foruma döwlet we hökümet başdanlarynyň halkara guramalaryň ýol başlarynyň gatnaşmagy, häzirki wagtda halkara gatnaşyklaryna paragatçylygyň, anaşmagyň we netijeli dialogyň ähmiýetiniň has artýanynyň aýdyn beýany boldy. İmperator Naruhito hormat prezidentimizi şeýle giň wekilçilikli forumyň üstünlükli geçmegi bilen tüýsürekden gutlap, Türkmenistanyň halkara birleşigini öňe sürýän başlangyçlarynyň mühim orny belledi. Hormat prezidentimiz pursatdan peýdaranyp, onuň aly jenaby Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň üstünlükli tamamlanmagy bilen tüýsürekden gutlady. Hemde bu sergide Türkmenistanyň milli pavilyonynyň dünýäniň durly künjeklaryna gelen mehmanlarynyň ünsüni çekendigini, hemde olaryň ýurdumyzyň taryhy, medeniýeti we häzirki döwürde ýeten sepkitler bilen tanışmagyna uly mümkinçilikleri döndüğünü belledi. Duşun ahyrına hormaty prezidentimiz we Yaponiýanyň imperatory uluk meknetlerini strategik hyzmatdaşlygyň türkmen we Yapon halklarynyň beýikligine mundan meýlekde ugurlaryň giň gerim boýunça ösdüriljekdigini anan bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Soňra hormaty prezidentimiziň awtolog kerwani Akasaka köşkine geldi. Köşkün girelgetinde hormaty prezidentimizi Yaponiýanyň premier ministri mehirli garşylady. Bir yerde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň hormatyny Yaponiýanyň premier ministri hanym Sanaya Takachi'niň adyndan resmi agşamlyk nakary berildi.